19-njy ýylda gul sistemi bilýärmi? Gul satylýar da, gul sistemi ýapyldy. Şondan soň gulçuluk ýok indi. Ýöne häzirki wagtda da bir gulçuluk bar haýsy. Hele gulçuluk. Şoň üçin arkada tyr. Näme üçin? Gyýz bomyş bilen atnaşyny gursaň, ýani atnaşyny gursaň, gowy. Çıkdayca değil mi? Ne için? Sen öyle çen akıtmak gerek gel. Ateist ne böyle bile? Dine ananmayanlar. Amerikalı ateist gen alanda näme diýe? Tipa näme diýip gen alýar? Oh my god. No. Yok tersine. No my god. Düşündüm. Осуждаю. В каком городе сначала стреляют, а потом сажают в тюрьму? Каком? Бухарест. Нормально.